Maşyn bazardan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy nesip edenden düýn aýdyşym ýaly haýsy maşynlary obzor edeýin haýsy maşynlary bahaladaýyn diýip geçdim dostlar hemem üýtgeşik nemeleriň biri köp adam ýazýada maňa tiz tiz aýlan köpräk maşyn düşür detalny detalny görkezmek gerek däl diýip ýazýarlar kän düýnem kän adam ýazypdyr Köpräk maşyn düşür, tiz-tiz düşür diýip geçipdirler. Oňa görä düşürýäs dostlar. Tiz-tiz geçýäs. Indi oňa görä düşürýäs dostlar. Oňa görä hereket etýäs, oňa görä göni öňe tarap gazuý diýýärler. Göreris hemişe iň köp düşüren maşynym bu 30 maşynmy diýen, 25-30 ýalňyşmasam, e bir köpräk düşürjek bolarys. Dowam edelim. Toyota Sienna dostlar, Sienna kän gör e, soraýaňyz. Ýyly 2021, motory 2,5 gibrid, bahasam 24 müň dollar diýýär dostlar. Ine, bärdedem adymyzy ýazdyk gördüňizmi? Daşoguz radnoý gorod. Detalyny görýäňiz ine. Toyota Sienna. Ine. 2021-iň Siennasy. Hoppa, içine görýäňiz ine. Win kodunam goýaýyn ine. Arassalygyna görýäňiz. Probegi 212780 milde. Ine. Görýäňiz. Maşyny. Sienna. No muň ýaly Siennany kän sorýaňyz dostlar. Kän. Gyzyklanýarlar. Siziň üçin ine. 2,5 gibrid motor. Deyim ýagdaýy win kodda bar diýä aşakda. Diňe şu taýdan deyim bar. Galan problemasy ýok dostlar. Şu taýdan bar deyimi. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçse gördüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. I dowam edelim. Toyota Camry dostlar ýyly 2019 motory 2 ýarymlyk bahasam 15 müň dollar diýýär dostlar. Degimi öňden radnoý ak sweet dostlar. Ine. Toyota Camry 15 müň dollara. Gapylar ine. Potolok görýäňiz, lýuk ýok, sidenýalar, torped ýagdaýy, probeg 82975 milde. Ine size win kody. Görýäňiz. E, mun degimi nirden? Degimi. Degim şu sag tarap öňüň çüňkünden. Sag tarap öňüň çüňkünden dogrumy? Hä, ondan meň adymdan gelse skidka barmy? Bar. Toşny. Toşny skidka bar. Boldy. Meň adymdan gelseňiz skidka bar eken. Gapylar ine. Başga degimi ýokdur ha. Degim ýok, ýok hiç. Bu gibrid mi gibridden mi bu? Gibridden benzin. Benzin abi ha gibridden. Ha ine. Ine Camry dostlar. Gyzyklanýarlar. Ine size Camry. Gyzyklanýarlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Meň adymdan gelenler skidka barmy? Bar, siziň adyňyzdan gelenler skidka bar, bar ýok. Many suratda bar. Boldy. Ana eşitdiňiz. Dowam edelim. Lexus RX 330 ýyly 2006 motory Üçüşlük bahasam näçe diýipdiň dost bahasyny muny? Bahasy 13 ýarym. 13500 dollar. Degim ýagdaýy nähili? Degim ýagdaýy hiç hili ýok. Degim ýok. Arassa dogrumy? Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok diýä. Hemme ýeri birka muň indi. Birka bar ýeri birka şol. Bir bar ýeri birka. Galanynam görýäňiz dostlar ine RX 330 13500 dollar diýä. Patolok lýugy görýäňiz. Bar eken sidenýalar ine. 219 müň probeýi bar dogrymy? Hawa. Ine. 2006-yň RX-i dostlar ine. Galanyny görýäňiz dostlar ussaňyz bilen. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Bagaž taraplary ine. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Munda-da skidka bar-a. Munda skidka bar. Skidka bardyr dostlar. Geliberýäňiz. Siziň bilen özem skidka. Meň adym bilen Siziň gelse. adyňyzdan gelse skidka bar. Boldy, dowam edelim. Toyota Highlander ýyly 2021, motory 3,5-lyk, Bahasam 31 mün dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok. Radnoý kraska diýýär. Ene. Highlander soraýarlar. Görýäňiz patolok lýuk bar eken, sidenýalar. Gowuja meň gowy görýän reňkimden. Ene torped ýagdaýlaryny görýäňiz 70 müň 77 milde win kodunam goýaýyn ine. Görýäňiz hop. Munda skidka barmy? Skidka bar, munda da skidka bar. Geliberýäňiz dostlar. Jaňa Nomerleri bar goýýan her maşynyň nomerini skidkalary bilen bardyr meň adymdan gelseňiz meň wideomdan gördüm diýip gelseňiz dostlar ine. Dogry dämi? Dogry dogry. Aha ine. 724 ulgamda. Jaňlaşyberýäňiz aşakda goýup geçjek eýesiniň nomerini jaň edip ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeliň. Şu taýda aýdyp geçmeli zadym men näme işleri etýän maşyn satmana kömek etýän o işleri kän adam bilenok köpür adam bilenok näme maşynlar bar tap ber diýýärler ol işlerem etýäs i bilýäňiz men elektronika satýan dostlar elektronika onlaýn satýan Biriniň magazininde satamok dostlar. Onuň magazini, munuň magazini maňa degişli däl. Hiç kimiň magazinine men degişli däl. Onam aýdyp geçeýin dostlar. Meň özüm onlaýn elektronika satýan dostlar. Ol elektronikalar kolonka diýdi, zat diýdi, o zat, bu zat, şoň ýaly zatlary satýandyr. Men näme reklama etsem, näme elektronika boýunça näme reklama etsem, men şolary satýan dostlar. Özüm onlaýn satýan i dastavka edip öýüňize eltip berýän dostlar. Ana şoň ýaly maşynlar bar. Meselem, pultly maşynlar, olary satýan. Kolonkalar bar, ekranly, uly, gowy gowy kolonkalary satýan dostlar. Wi-Fi-ni töläp berýäs, birem tmcl-iňizi töläp berýäs. Ana şoň ýaly işlerem etýän. Instagram belläp geçjek aşakda. Ol instagramdan hemişe her zady görüp bilýäňiz hemme zady o taýda reklama etýän i şoňa görädem neme etýän zatlarymyzy kitaýdan getirýäs kitaýdan getirip ana şoň ýaly satýas dostlar galanynam görýäňiz bizde biziň bizlik hyzmat bolsa aşakda belläp geçjek nomerlerimi o taýdan habarlaşyp bizde hyzmat bolsa arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun wideo dowam edeli. Toyota Palta Camry dostlar ýyly 2012 motory 2 ýarymlyk bahasam 11500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy şu çep kreladandy dogrymy? Çep kreladan hawa degimi. Çünkünden. Çünkünden degimi. Radnoý ak svetmi? Radnoý ak svetini içine geçmedik. Içine geçmedik. Hä, galanynam görýäňiz dostlar. Munda da skidka ba. Munda da skidka bar siz üçin olam. Siziň bilen bile skidka. Hä, menden meň adym berip gelseler. Siziň adyňyzdan gelse skidka bar şo. Häý, malades. Ana. Dowam edeli. Meň adymdan gelseňiz skidka dostlar, gapylar görýäňiz ine. Tarpede ýagdaýyny gyzgynja eken ewi. 194 426 Probegi bar dostlar. 2012-iň Palta Camry'si dostlar. Ene. Diska ýagdaýlary görýäňiz. Bagaj tarap. Nu rodnoy ak svet. Deyim ýagdaý o taýdan diýä. Çep krela. Galanyny görýäňiz. Aýtjak goýjagyň. Aýtjak goýjak başga näme bilen maşyklaryň gal söwdanyň üstüne gepleşip etse galarlar. Onda dostlar nomerini goýup geçjek aşakda. Näme soragyňyz, näme zatlary bolsa ylalaşyp eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Biz wideomyza dowam etjek. Toyota Avalon dostlar ýyly 2004 motory üçlük bahasam 11500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok. Radnoý kraska. Brat şu maşynlaryň köplenç e, taksawat etýärler diýýär. Tumbalary zatlary zaýalany. Abat. Hiç hili kreý edilmedik. Ýok, hiç hili edilmedik. Söz. Söz. Gördüňiz. Dowam edeli. Söz diýýär. Galanyny görüň ussaňyz bilen dostlar. Ene, lýuk bar eken. Avalon. Ene, pribory görýäňiz, şuny owadanlygyny gowy görýän-dä men JBL Audi sistema. 211 müň probegi bar dostlar. Görýäňiz ine. Arka tarafy. Ene widini görýäňiz. 211 müň probegi bar taksowat edilmedik diýä. Degim ýagdaý ýok, radnoý kraska diýä. Galanynam görýäňiz. Nomerini goýup geçjek dostum. Galanynam özüň bilen düşünişýärler dostum. Hemmesinem, hemmesinem düşünişýäňiz özüňiz. Dawayçy dostum. Bizem wideomyza dowam edeli. Sag dowam edeli. Sag boluň. Toyota Corolla Cross dostlar ýyly 2024 motory ikilik bahasam 15500 dollar. Deyim ýagdaýy birçe krela çalşylan radnoý kraska dostlar. Galanynam görýäňiz. Ene. Salona matas deniýär. Torped ýagdaýlary. Ene dostlar, görýäňiz. Diska ýagdaýlary. Bagaj. Ene. Be. Corolla Cross. Win kody bärde eken indi. Win koduny goýup geçeýin özüňiz hem görüň. Ene. Gyzyklanýarlar. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Camry ýyly 2018 motory 2,5 bahadam 15500 müň ya brat. Deyim ýagdaý Krila bir. Aňa tarap krela, sag krela. Ine, şuň ýaly radnoý ak sweet, dogrymy? Radnoý kraska başga. Ha, radnoý kraska. Krela diňe. Diňe kreladan bar dostlar. Aha. Gapylar görýäňiz ine. Sidenýalar torpeda. 88551 milde win kodam bir görkezeli. Win kodda çykýar ha brat. Aha. Radnoý ak svet diýe. Ine. Radnoý, ýagny hiç ýerinde neme ýok diýe. Bagajam görýäňiz ine, gördüňiz. Be. Meň adymdan gelse skidka barmy? Ba. Senin üçin atýan skidka. Boldy, boldy. Dalşi. Dostlar görýäňiz. Aşakda eýesi nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. We dalşi dowam edeli. Näm Lexus RX 330 dogrymy? Ýyly 2004. 2004 motory 3 üçlük baha näçe diýýäň indi? Baha 13 ýarym diýýär. 13500 dollar. Deyim ýagdaý? Deyim ýok. Deyim ýok. Radnoý kraska mı? Ya asjüt o zat bu zat. Ha detalda bak kraska diýýär dostlar. Lýuk bar görýäňiz. Ene. Probek 294 müň probekde dostlar ine. Ene. 2004 diýdiň muny. Ene. Arassaja nomeri goýup geçjek dostlar aşakda. Özüňiz görersiňiz. Lexus RX näçe 330 mu bu da? 330. Ýyly 2004. Motory 3 üçlük. Baha näçe diýen? Bar şu baha 13. Bahadam 13500 dollar diýen muny. Deyim ýagdaý Deyim ýok. Deyim ýok. Radnoý kraska. Ýa geçenmi? Radnoý kraska dogrymy? 13500 dollara budam. Ine. Lýuk bar eken dostlar. Ine. Probegem 190 müň 900-de dostlar ine. Ine. Bu maşyna gyzyklanýanlar nirde siz nirde siz nirde siz nirde diýere. Dalşi dowam. Brat Matiz Matiz Daiwa Matiz. Ýyly näçe brat? 2002 motory näçe? 08-lik baha näçe? Baha 2800 dollar. 2800 dollar. Aha. 2800 dollara. Bu ine kondisionerim işleýän eken dostlar. Probek radnoymy bilemok ýöne görýäňiz özüňiz. Mehanika ene. Bu arkasynam görkezelan bir zatlary görkezjek magtajak diýä. Hoppa. Ene ene boçkasy bar. Kolonkalary zatlary bar dostlar. Görýäňiz ine. Betinden Daiwa Matiz ine. Baha 2800 diýdiň ha brat. Motoram 0.8-lik. Dogrumy? Ha, kondisioner, majigar hemme zady bar. Gyzyklanýanlar bu maşynlara Camry meselem, LX, LX, Matiz gyzyklanýanlar aşakda nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Indiki maşynlara dowam edeli. Toyota Corolla S-Class dostlar, ýyly 2011 Motory bir sekizlik bahasam 8600 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok. Radnoý snežka svet dostlar galanynam görýäňiz. Ene L wariant. Ha S klass däl. S klass däl eken ha. L wariant eken ha. Ene L wariant dostlar. Men S klass diýip ýalňyşypdyryn ha. Ene 139300 probekde dostlar. Normalny sostoýaniýada. Ene. Nu wrode normal. Balonlar täze. Bagaj tarapyna. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Ine, Corolla. L wariant. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Camry babuçka dostlar, ýyly 2000, motory üçlük radnoý, bahasam 10 müň dollar diýýär dostlar. 10 müň dollarlyk Babyçka, Dym ýagdaýy ýok radnoý kraska diýýär hemme zady radnoý diýýär 10 müň dollar diýýär dostlar radnoýam üçlük motor diýýär. Lýuk ba sidenýalar ine probeg näçe munda eý probegi hudaý bilýär munda dogrymy dogry dämi bilemok ýöne galanynam görýäňiz dostlar ine. Görýäňiz dostlar galanynam ine şuň ýaly bir e, babuçka gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. 10 müň dollarlyk babuçka. Ine bärdenem motory ine rodnoý motory degişli. Dowam edelim. Opel Astra G dostlar ýyly 2002 motory 1.8-lik bahadan 5600 dollar diýär dostlar. Ene degim ýagdaýy ýok diýär galanynam görýäňiz. Opel Astra G. Ene. Görýäňiz, görýäňiz. Avtomat korobka dostlar. 5600 dollara diýýär. Bu normal. Sostoýaniýasy. Arka taraplary gyzyklanýanlar ine motory 1.8-lik Dostlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Astra G furgon dostlar ine. Toyota Camry Lisiçka dostlar ýyly 99 motory 2 kilik bahadan 5500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy kraskasy Ha, kapot çalşylan. Başga başga ýerinde ýok. 5500 dollara. Soňky baham ýa oňuşýaňmy? Soňky baha. 5500 dollara diýe soňky baha. Görýäňiz dostlar ine lisiçka. Soraýarlar. Ine 5500 dollara diýe normalny baha. Ýöne görmeli galanynam görüň. Ine. Bu diýip bir hemçiska. O ýanna bir ýanna seretýäňiz. Bu bahalis e, maşyn bermeýärler ýana muny. E, bilmedim dostlar ýene de. Görüň. Meňki görkezmek, aýtmak, görkezmek ýaly. Video alyp size görkezmek. 5500 dollar. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp pul alyşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Muňa garşy. Agam muň Opel Vectra ýyl näçe? 93 motory 1.8 baha 3000 dollar diýen. Oňuşyk ba 3000 dollar diýýär dostlar. Ene. Ýugy bar eken dostlar. Ene. 3000 dollara. Diski ýagdaýlaryny görýäňiz. Laboy rodnoy. Setka B aýrylýar, dakylýar öýtden. Nu 3000 dollara bul, 3500 dollara bul. Nähili gördüňiz? Nomerini goýup geçjek dostlar, özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Indiki maşyna dowam edelim. Opel Astra G dostlar, ýyly 99 motory 1.6-lyk Ecotec motor, bahadam 3500 dollar diýýär dostlar. Galanyny görýäňiz. Ene. Deyim ýagdaýyny, kraskasyny, zadyny. Ene. Patalowa onçadan. Ene. Görýäňiz. 3500 dollara diýýär. Gowy diýip alyp hemçisk etmeli. O ýanda bir ýanda seretseň bir 100 çykarmaly bolýar muňa. 100 çykarsaň bu peçat bolýar bu. Peçat bolýar bu 100 çykarsaň. Bu maşyna gyzyklanýanlar eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar 3500 dollara diýe. Nu 100 çykarsaňyz normal bolýar. Aý 100 çykarandan taýyny alýan diýseňiz o da bolýar. Tapawudy ýok galanynam görýäňiz. Toyota Camry öküz kelle dostlar ýyly 2011 motory 2 ýarym bahadam 8500 dollar diýýär dostlar. Görýäňiz. Kraskasy garadan aga geçen degim ýagdaýy aňyr tarapdan galanynam görýäňiz. Ene. Salonlary göreliň salonlary. Ene. Probek 111 müňmi? Awa, şoň ýalyrak. 111 müň. Ana. Probek näçe diýdiň Murat? 814 müň. 814 müň probek. 214 müň. 214 müň. Ey, karoçi 3 sanysyny aýtdym da, üçüsinden biri da karoçi. 2 ýarym motor. Galanynam görýäňiz dostlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. 214 müň diýýär probegini. Galanynam görýäňiz dostlar. Ine 8500 dollar öküz kelle. Dowam edeli. Opel Astra G dostlar ýyly 2004 motory 1.6-lyk Ecotec bahadam 5500 dollar diýýär dostlar. Ak sweter radnoý. E, Deýim ýagdaý ýokmykan diýen diýeni galandan görýäňiz. Arassa eken aý. Arassa eken aý. Hawa. Özi arassarak. Aşaklary Astracı iň köp gidilýän Hadawoý wariandy da bu. Astracyň. Ýene. Ýöne men amun neme etmeýän-de furgon bolsa gaty gowy. E budam keýp edip münülýän neme-de bu Astracı. Galanyny görýäňiz dostlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Meň adymdan gelseňiz bolny polny bir goýnam polny oturyp soýýas diýýär. Heh dowam edelim. Toyota Camry babyçka dostlar ýyly 2000 motory 2 ikilik bahasam 8000 dollar diýýär dostlar deým ýagdaýy öňden galanynam görýäňiz ussaňyz bilen hoppa geçeliň. Ene. Probeg 157 müňde dostlar. Naskartda bar diýdiňmi degim? Aha. Bagaj tarapy ene. Ene. Motory 2 klik dogrumy? Naskartda degim bar diýdiň, dogrumy? Owa işlenen özi. Galan problema ýok. Ene, gördüňiz dostlar. Toyota Baboçka 8000 dollara 2000-nji ýyl motoram 2 klik. Degimine gördüňiz. Galanynam eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ştoby ýatladyp geçýän-dä men muny hemişe aýtýan bu gepi. Jaňlaşyp ylalaşyp geçýäňiz diýip. Näme üçin aýdyp geçýän? Ştoby ýadyňyzda galsyn nomeri zady gözläp oturmaň diýip aýdyp geçýän. Dowam edeliň. Opel Zafira dostlar ýyly 2002 motory 2 kilik awtomat bahasam 5500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy nähili brat? Kraska ýok wapşe kraska degmedik diýýär. Radnoý kraska degimem ýok diýýär dostlar. Galanyny görýäňiz. Ene. Patology görýäňiz. Ene sidenýalar. Avtomat korobka. Probegem 336 müň probegde. Avtomat korobka. Ene. 5500 dollara. Nu, normalny ylalaşsa, ýene de birazçyk neme etse, skidka etse bolýa. Skidka etse. Galanynam neme etýäňiz, o ýanyna bu ýanyna seretýäňiz. Gül ýaly Zafira. Ene. Gül ýaly. 2 ikilik motor, tim boli. Avtomat. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Zafira dowam edeli. Toyota Palta Camry dostlar ýyly 2012 motory 2 ýarymlyk bahasam 13 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok radnoý kraska galanynam görýäňiz. Ene. Gapylar hoppa. Patolok ýagdaýy sidenýalar. Karpede görýäňiz ine. 680 müň probekde eken dostlar. Ine. 68. Gapylar. 68 müň. Ine. 68 müň probekde dostlar. Ine. Can geldi can. Gyzyklanýarlar bu maşyna. Bu Palta Camry gyzyklanýarlar. Nirde siz? Ine bagažy bärde-de. Ine. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Gowuja Palta Camry ine. Opel Vectra dostlar, ýyly 99, motory 1.8-lik, Bahasam 1500 dollar diýýär dostlar. Ene. Gapylar görýäňiz. Ýük bar eken. Ene. Görýäňiz. Opel Vectra. 1.8-lik motor eken. 1500 dollara diýýär. Galanam görýäňiz dostlar. O ýanda bir ýanda seretseňiz, nu Sorarlar üçin alýandyryn video. Aşakda eýesi nomerini goýup geçjek özüňiz hawa amatly bahadan görnüp dur 1500 dollara. Özüňiz jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Foton Omark diýilýäni dostlar ýyly 2025-iň 10-njy aýynda çykan maşyn täze paket maşyn dostlar. Motory 4 ikilikmi 4 ýedilikmi? 4 2. 4 ikilik prostoý motor. Baha näçe brat? 13700 gektar. 13700 dollar. Täzeje maşynina dostlar. Göterýän ýüki näçe brat? 6 tonna. 6 tonna çenli göterýär dostlar ýene. Özüniň e, radnoý göterýän ýüki näçe? 6 2 näçelik bu? Maşyny agramy 2,5. Owa 2,5. 3,5 göterer. Položennysi 3,5 göterer. 3,5 dogrumy? I 6 tonna çenli göterýär. Ha. Dokumenti 6 tonna çenli göterýär. Probegi. 44 kilometr diýýärmi? Hawa 44 kilometr. Ey 44 kilometr. 44 kilometr. Hawa. Paket entek. Paket. 25. Ha, diňe bazara gelýär. 25-iň 10-njy aýynda çykan maşyn, dogrumy? Win kod şu bolmaly ýalňyşmasam. Win kod. Ene. 6 tonna çenli göterýär. Motoryny görüp bilýäsmi muň? Motoryny. Nejewenka neme e, bagy görýäňiz. Ene. 4 ikilik krastoy motory ine dostlar. Ene. 4 ikilik. Täzeje galandam görýäňiz dostlar ine. Diskasy, zatlary, pakaşkalary 2025-iň 10-njy aýynda çykan Foton ine dostlar. Hemme zady ýerinde. Ine. Gyzyklanýanlar, nirdesiz? Ine, gyzyklanýanlar bu maşyna. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz we indiki maşyna dowam edip. Opel Astra G furgon dostlar, ýyly 2003, motory bir sekizlik, bahadam 4500 dollar diýdiň brat, 4500 dollar. Galanynam görýäňiz dostlar, ine furgon Astra G salony. Ine. Probek näçe brat? Probek. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Ine. Ine. Motory 1.8-lik motor dogrumy? Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Highlander ýyly 2021 motory 2.5 gibrid bahasam 24 müň dollar diýýär dostlar. 24 dämi do? 24 müň dollar rodnoý kraska degim arka kreladan dostlar. Birem açyk kre, e, nemede krişada ba diýe galanyny görýäňiz dostlar. Rodnoý snežka svet. Rodnoý ýagny reňki ine. Lýuk ba görýäňiz Highlander dostlar. Ine probeg 29463 milde eken dostlar. Win kodunam goýup geçeýin alyň. Win kodundan görüň. Nähili ýagdaýda, nähili sostoýaniýada, nähili degim bar, nähili degim ýok. Oňa görä nemedinde garaja salon eken. Ine. Highlander. Gyzyklanýanlar bu maşyna Highlandere ýyly 2021 da gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz eýesi rashody ýok diýýär göni minibermeli diýýär. Ene. Opel Vectra S dostlar ýyly 2002 motory 2 ikilik bahasam 3800 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaý ýok diýýär galanyny görýäňiz dostlar. 3800 dollara Vectrası dostlar. Ene. 3800'e diye. Ene. Aşakları görýäňiz. 311 müň probekde dostlar. Maşyna himçiska gerek. Gowy diýip. Himçiska edip, zara edip. O ýanda bir ýanda seyretseňiz dostlar. Ene. Elektrası. Sep motor. Eýesiniň nomerini goýup geçjek dostlar. Aşakda özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Galanyny görýäňiz. Vectrası. Hyundai Tucson dostlar, ýyly 2023, motory 2,5-lyk, bahasam 19 müň dollar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska dostlar. Eýesi jogap diýýär, hemme zady ýerinde diýýär dostlar. Galanyny görýäňiz. Hoppa, görýäňiz. Potolok, sidenýalar, mata sidenýa. Torpeda ýaglaryny görýäňiz. Probegem 57791 kilometrde. Win kodunam goýup geçeýin. Görüň dostlar galanyny. Ussaňyz bilen zat edip, o ýanyna bu ýanyna seredip, ine Hyundai Tucson. 19 müň dollara. Radnoy kraska deyim ýagdaý ýok. Ene. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Hyundai Tucson dowam edeli dostlar. Toyota Camry öküz kelle dostlar ýyly 2011 motory 2 ýarymlyk bahasam 12 müň dollar krela kapot degim ýagdaýy dostlar başga hiç hili problema ýok diýä radnoý kraska diýä dostlar galanam görýäňiz ýene öküz kelle. Gapylar, potolok ýagdaýy ýene. Torpeda ýagdaýlary, probeg 141 müň probegde dostlar, ýene. 2011-iň öküz kellesi. 2011 10-njy aý diýýär-de. Ýene. Bagaž taraplary göreňiz. Galan hemme ýeri detal detal neme diýýär, radnoý diýýär. Bu bilemok, şu taý şu bilen şu çalşylan diýýär. Galany hemme zady ýerinde diýýär. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz we dowam edeli. Toyota Highlander dostlar, ýyly 2012, motory üç ýarym, bahasam 17500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaý ýok, radnoý kraska. Birem plýus tarapy ýaşuly adam süren dostlar. Ine 17500 dollara. Highlander 17500 dollara dostlar. 2012-iň Highlanderi ýaşuly adam süren maşyn dostlar. Probegi 426 müň dostlar. Ine görýäňiz. Ýyly 2012. Ene. Ene. Galanyny görüň dostlar. Diska ýagdaýlary öze ýaşly adam süren maşyn 4 WD 2012-iň Highlanderi 17500 dollar diýe. Biziň adymyzdan gelseňiz ýaşuly arzara edip berýän diýýär dostlar. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Highlander we dowam edeli. Toyota Avalon dostlar ýyly 2002 motory üçlük bahasam 11 müň dollar diýýär dostlar. Radnoý kraska degim ýagdaýy ýok diýýär. Galanyny ussaňyz bilen görýäňiz dostlar. Ene. Sidenýalar, torpeda ýagdaýlary görýäňiz. Probeg 278 müň probegde dostlar. 278 müň. Ene. Nu galanynam görüň dostlar. Nu widi zady görýäňiz. Sostoýaniýasyny. Diska ýagdaýlary. Ýene Avalon. Men gowy görýän Avalonlarymyň biri bul. Aýdaýyn. Ýumşak maşyn, gowy maşyn. Gowy ýumşak maşyn. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Avalon tawsiýe etýän maşyny münmäne. I dowam edeli. Daewoo Nexia dostlar muny soranlar üçin ýyly 2013 motory bir altylyk C motor özüniň radnoý motory bahadam 3000 dollar diýýär dostlar. Radnoý kraska entäk degim ýokdur munda hä brat. Degim ýok. Ene 2013-iň Nexiasy. Ýagny Daşoguzda birinji eýesi süren şu maşyny. 2013-iň maşyny ine. Özbegiň maşyny. Özbegistanyň. Ine. Sidenýalar mata, koža garyşyk bilen görýäňiz. Gowja e, sidenýalary bar eken. Torpeda ýagdaýlary ine 247 müň probegda ine. Gowja Nexia. Menden bir dostumyz sorady şu Nexia'ny düşüräý diýip. E, şoň üçin Nexia tapdym ine gowja arassa Nexia. Oň üçin neme etýän? Bahasam 3000 dollar diýýär, 3000 dollar. Indi boljak ýeri näçe bolýar muň? Boljak ýer. Oňuşyk ba üstünde. Dogrumy? Oňuşyk ba üstünde ine. Görýäňiz arka taraplaryny. Bagaž açyp bilýäsmi? Näle bu bagažyny görelim muny. Bul dostlar ýörite bir dostumyz sorady şoň üçin düşürýän detal detal hemme ýerini gowy edip oň üçin dostlar. Ine Nexia. Näçe diýen muny? Galanynam görýäňiz. Ine 300 3000 dollar ýagny 3000 dollar. 3000 dollara Nexia ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar we meň tanyşym, bir tanyşlaň biri soran dostum saňa degişli ine 3000 dollara gelişýän diýýär aşakda nomerini goýup geçjek ine saňa Nexia gowuja 3000 dollara dowam edeliň. Daewoo Matiz ýyly 2002 motory nol sekizlik bahasam 2000 dollar diýýär dostlar ine size 2000 dollara Matiz. 2000 dollara Matiz. Ýyly 2004. Ona aýdyp geçdim owa. 2004-iň eee Matizi dostlar. 2004-iň Matizi. 2004. Be. Ýene mehanika. Ýene. 2004-iň Matizi. Görýäňiz, gyzyklanýanlar. Daiwa Matize 2000 dollara aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Meň adymdan gelene skidka barmy? Bar. O skidka. Meň adymdan baryň, Atabegiň wideosyndan gördüm diýip barsaňyz, Gowja edip skidka edip alyp bilýäňiz. Özä normal bahasy 2000 dollar. Dowam edeliň. Daewoo Matiz dostlar ýyly 2002 muň durşuna serediň hä o. Ine motory 0.8-lik bahasam 2300 dollar diýýär dostlar. Ine size 2300 dollara Daewoo Matiz. Be. Ine. Täze çeken aý bu 2300-e. Mehanika we 2300-e. 2002-iň nemesi Daewoo Matiz-i dostlar. Arassaja. Be. Sidenýelere bir gowuja zada munuň. Ine. Kolonkalar bar. Gyzyklanýarlar. Gyzyklanýarlar. Niredesiz? Ine Daewoo Matiz. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Daewoo Matiz 2003-nji ýylyň Mat, 2002-iň Matizi. 2002-iň Matizi 2300 dollar bahasy bar. Meň adymdan gelse skidka barmy? Bar. Meň adymdan gelseňiz skidka bar dostlar. Şoň üçin maşyn aljakda meň adym bilen bar. Video gör, videodan görseňiz meň adym bilen bar. Arzan düşýär. Dowam edeliň. Maşyn bazar gaýnaýar dostlar. Men özüm gaty ýadadym. Bu siziň aýdyşyň ýa aýdyşyňyz ýaly bu derrew derrew o ýana bu ýana hızly hızly maşyny düşürmek gaty kyn dostlar. Kyn diýdigim ýadaýaň dostlar. Ýöne gowy önýär işiň. Ola dogry siziň üçin hem gowy boldy diýen pikirde men. Näme diýýäňiz muň ýaly edip düşürmek gowumy ýa-da detalyny gowy edip düşüreými onam kommentariýada belläp geçiň we biziň bu kanalymyza abuna bolmagy ýatdan çykarmaň kommentariýada öz pikirleriňizi ýazyň bu saparky wideomyz nähili boldy maşyn bazar wideomyz köpüräk maşyn düşürdik ýöne derrew derrew çakgan çakgan diýilýäninden edip düşürdik. Nähili boldy ýazyp geçiň we laýk basmany, abuna bolmany, kommentariýada öz pikirleriňizi ýazmany ýatdan çykarmaň. Indiki wideolarda görüşýänçä we şu taýda ýenedem indiki wideolarda görüşýänçä janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň. Dawayte dostlar.